Salam, mehriban doganlar, dostlar. Kanalyma geleniňiz üçin sag bolun. Mehribanlar, bugün meniň aşganamda türki halklarynyň milli nahary, ýagny 5 barmak görnüşine atlandyrylýan nahar. Il bilen ýylýanlygy hemde etini il bilen dogrulýanlygy sebäpli 5 barmak diýilen bolmagy ahmal. Türkmenmaşy Balkanawat tebitlerine bu nahara süzme gulak diýilýär. Sebäbi bu naharyň çorbaly görnüşem pişirilýär. Ýurdumyzyň beýleki etraplaryna, beýleki vilayatlarynyň ählisine bolsa bu nahara belki diýip atlandyrýarlar. Örän, tagamly, doýuruji, köp zähmeti talap edýän hysyrdyly bu nahary dürli ýurtlarda, ýurdumyzyň dürli vilayatlaryna, etraplaryna, obalaryna dürli hili pişirilýär. Mehribanlar, bugün bolsa men size öz Akguý obamyzda süzme gulagyň pişirilişini görkezmekçi. Süzme gulagy uly malyň, ýagny ýygyryň, düýäniň sünkli, ýagly eti ýa-da kelle başaýak gowy gelişýär. Men ogşugyň sünkliräk ýerini atadym. Men 2 litrdenem köpräk suw guýdym. Köpräk suw guýanyň ziýany ýok. Indi bolsa gaýnatmaly, gaýnandan soňra köpüginden arasgalamaly. Ondan soňra bolsa et eräp akyp pişýänçe gaýnatmaly. Pis-pizik ýanýan otda gapagyny ýapyp ýa-da gapagyny çalaja açyk goýup gaýnatsaňyz gawy bolar. Ýaş malyň eti bolsa, onda başdan dudlasaňyzam bolar. Ýöne ulrak malyň eti bolsa, gijirek pişer diýip gorksaňyz onu duduny soňrak atsaňyz bolar. Sebäbi dudlanan et haýylrak pişýär. Videoda görüşüňiz ýaly ýüzüne çykan ýaglary aram-aram alyp başga bir gaba ýygnap durmaly. Men ýagyny azrak gördüm, şoň üçin bir bölük ürküç ýag goşdum. Indi bolsa et pişýänçe hamirini taýýarlamaly. Şu görýän ölçegiňizde 3-4 adama ýeterlik süzme gulak pişirip bolýar. Bu hamiriň 2 hissesini ýogurjak bolsaňyzam bir ýumurtga ýeterlik bolýar. Sebäbi esasy gatyja etip ýogurmaly. Ejekelerimiz ýumurtga goşmanam ýogurýardylar. Muman hamiriň ýoguruluşyna bagly bolmaly. Indi bolsa biraz demine goýmaly, soňra bolsa öz ýaýyp biläjek ölçegiňizde duwalalara bölüp ýene birazajyk goýmaly. Hamir gowy diýinjen alýança beýleki üstüne goýulýan hurçlaryny taýýarlap bermeli. Ne etimiz 2 saat doly gaýnady. Ne ýüzünden hem şunça ýag çykdy. Ýöne häzir et pişenok. Aratyna kartoşkasyny atsaň gowy bolýar. Etin gapdalyna pişirip pişen wagtdan kartoşkanam çykaraýmaly. Soňra et pişmedik bolsa ýene-de pişiribermeli. Indi bolsa üstüne goýulýan hurşyň taýýarlanşy. Gerekli önümleri we ölçegini videoda görýäňiz. Ähli önümleri oňjak dogramaly. Pomidoryň daşyny artsaňyz gowy bolýar. Pomidoryň ýerine pomidor goýulmasyny ulansaňyzam bolýar. Dogran önümlerimizi hälki ýygnan çorba gatşyk ýagly gadanymyza goýmaly. Eger mal ýagdan berki saklaýan bolsaňyz, onda ýagyny azrak edip üstüniň hurşyny taýýarlajak wagtyňyz güne bakar ýag goýsaňyzam bolýar. Ýöne elbetde öz ýagyny has tagamly bolýar.
Döwlen gara burç, narpyz hemde dudatdym. Inni bolsa naharyň çorbasyndan birazajyk guýmaly hemde sogany käşiri pişýänçä 15-20 minut gaýnatmaly. Ne kartoşkamydan bişipdir, öterägem bişipdir. Etimiden bişipdir. Ne şeýdip etini bir gaba almaly. Üstüne guýulýan hurşumydam taýýar boldy. Oduny üçürdim. Inni bolsa etini sönkünden taýlamaly hemde dogramaly. Bu işleri il bilen etsen gowgalya, sebäbi uly malyň eti çaplanma, awnyk sönk bolmagy mümkin. Inni bolsa hamirini ýaýbermeli. Manty, börek ýaýlyşy ýaly ýukajyk edip ýaýsan gowgalya. Özüňize amatly usulla kesmeli hemde kesilen hamirlary gadana atmaly. Gadana ataryňyzda ilki ünsvermel zatyňyz ilki bilene gadana gaýnan suw guýmaly hemde hamirlary gadan gaýnap duka atmaly. Onsoň gaty köp atmaly. Ýani men ýanky 3 bölek kökäni 3 bölek etip pişirdim. 2 bölek etip pişirseňizem bolýar. Ýene de bir ünsvermeli zatyňyz gadanyň oduny iň güýçlisine goýmaly. Pes otda gaýnatsaňyz onda hamirlaryňyz erer hemde meňzemez. Şu ýerde naharyň dudunam öz islegiňize görä düzläbermeli. Hamirlary gadana çaltlyk bilen atmaly. Maňa oglum kömekleşdi. Ogulcugum taý bolsun, maňa ilmi-dama hemme işlemde kömek etýär. Şondan soňra gaty güýçli ýan-ýan otda hamirlary bişýänçä 4-5 minut gaýnatmaly.
Ine hamirlarymyz bişdi. Ine guýjak gabymyzyň düýbüne hälki üstüne guýmak üçin taýarlan hurşymyzdan bir galam guýmaly. Ondan sonra üstüne hamirlary gawja edip südüp almaly. Inne bolsa hälki taýarlap goýan hurşymyzy, kartoşkamyzy, etimizi üstüne öz islegiň boýunça goýbermeli. Inne mehribanlar süzme gulak taýar. Gaty tagamly bolly, öz isleýişim ýaly bolly. Hamirlaram bir-birine ýilmeşenok aňsatlyk bilen aýrylýar. Bu nahar idil kıyınlığı ýaly çeken azabyňa diýýän nahar. Gaty tagamly gowy nahar. Meniň iň gowy görýän naharym. Inni galan hamirlarym ýaýdym, kesdim, hende hersini öz aşda gaýnatdym. Üstüne gatyk ýa-da çal goşup iýseň has lezzetli bolýar. Ine mehriban tomaşaçylarym, biziň obamyzda süzme gulagyň bişirilişi şeýle. Ine bu bolsa gazanna iň soňuna galan çorba. Süň gaýnan, hamir gaýnan bu çorba derman ýalydyr. Ony käselere goýup, çal ýa-da gatyk goşup naharyň gapdalyndan içilýär. Mehribanlar, sizem öz pişirişiňizi biziň bilen paýlaşyň. Inniki videolarymda görüşýänçä hoş sag boluň. Goý bek biri bar, siziň her biriňizi öz penatyna aman saklasyn.